Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda soňky ýyllarda Türkmenistandan göçüp Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan ýaşaýyş durumyny almak isleýänleriň köpelendigini synnasa bolýar. Muňa ýurtda ABŞ-nyň Green Card lotereýasyna gyzyklanma bildirýänleriň gözgörtüle artandygy hem şaýatlyk edýär. Galy bersede ABŞ-nyň döwlet departamentiniň saýtyna görä, lotereýanyň soňky netijeleri utuş gadanan türkmen raýatlaryň sanynyň mundan 8 ýyl ozalkysi bilen deňeşdirildi. Adından 14 esse artandygyny görkezýär. Ilat arasynda Green Card'a bolan gyzyklanma juda artdy. Olaryň aglaba bölegini ýaşlar emele getirýär. Käbir oglanlar indi 3-4 ýyl bäri synanyşyp gelýändigini aýdýarlar. Köp adamdyň özü üçin däl, eýse ejesi we kakasy ýa-da tutuş maşgalasy üçin anketa doldurýar diýip Adatlyk radiosynyň Lebap welaýatyndaky habarçysy aýtdy. ABŞ-nyň hökümeti Türkmenistanda halk içinde ýaşyl kart lotereýasy diýilýän programa arkaly beýleki ýurtlaryň raýatlaryna Amerikan ýaşaýyş durumyny almak mümkinçiligini döredýär. Ýylda bir gedek gurnulýan diversifikasiýa utuşlaryna gatnaşyjylar ýörite anketany online görnüşde doldurup iýerýärler. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, gyzyklanmanyň ýokarlanmagy netijesinde soňky ýyllarda Green Card lotereýasy üçin anketalary doldurup berýän ýörite adamlar hem peýda boldy. Köp adam ingilis dilindäki anketany doldurup bilmeýär. Sol sebäpli ökde hünärli ingilis dili mugallimlary we terjimeçilik ofisleriniň işgärleri raýatlara bu anketalary doldurup bermegi teklip edýärler. Dip habarçymyz aýtdy. Soňky 5 ýyl bäri anketalary doldurup berýän raýatlaryň biriniň azatlygy gurrun bermegine görä, ol bir anketa üçin 400 manat töleg alýar. Bu töleg 2022-nji ýylda 50 manada barabardy. Tölegiň ýokarlanmagyna anketa doldurtmak isleýän türkmenleriň sanynyň ýyl-ýyldan artmagy sebäp boldy. Anketa doldurup berenleriň arasynda lotereýada utuş gazanyp, häzir ABŞ göçüp gidenler hem bar diýip ol belledi. ABŞ-nyň döwlet departamentiniň saýtyna görä, lotereýanyň soňky netijeleri utuş gazanan türkmen raýatlarynyň sanynyň mundan 8 ýyl ozalkysy bilen deňeşdirilende azyndan 14 esse artandygyny görkezýär. Green Card lotereýasynda ýeňiş gazanan türkmenistanlylaryň sany 2016-njy ýylda 91, 2017-nji ýylda 306, 2018-nji ýylda 258, 2019-njy ýylda 515, 2020-nji ýylda 870, 2021-nji ýylda 745, 2022-nji ýylda 555 deň boldy. 2023-nji ýylda bolsa bu görkezüji 1313 adama barabar bolup, bu geçen ýyl bilen deňeşdirilende 2 hisseden hem köpdür. Türkmenistanda indi 6 ýyl çemeti wagt bäri dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda köp adam gazanç we ýaşamak üçin başga ýurtlara göçüp gidýär. Habarçylarymyz Green Card lotereýasyna gyzyklanma bildirýänleriň arasynda diňe işsizlikden kösenýän raýatlaryň däl, eýse döwlet edara kärhanalarynda işleýän ýokary derejeli hünärmenleriň hem bardygyna aýdýarlar. Türkmenistanlylaryň ençemesi özleriniň lotereýa gyzyklanma bildirmegine ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklar bilen bir hatarda häkimetleriň syýasy, ykdysady we sosial basyşlarynyň barha artmagynyň sebäp bolýandygyny aýdýar. Her kim hiç taýda mezbur edilmän kanunyň hukmurwanlygy astynda ýaşamak isleýär, azat erkin ýaşamak isleýär, çağlary üçin gowy geljek arzu edýär. Adamym we men mugallim bolup 10 ýyldan gowrak wagt tähmet çekdik. Ýöne bir otogly jaý kredit bilen de alyp bilmedik. Soňky ýyllardaky gymmatçylyk, döwletiň raýatlara gözükçiliginiň barha güýçlenmegi bizi ýurtdan gaýtmagyň uğruny tapmagy iterdi. Dadymyza Green Card ýetdi. Dip lotereýa esasynda şu ýyl ABŞ göçüp baran bir Türkmenistanly gurrun berdi. Türkmen häkimetleri Türkmenistanyň raýatlygyny kabul edilen ýa-da ýurtda ýaşamagy ygtyýarnama alan daşary ýurtlaryň sany baradaky maglumatlary wagtal elan etseler-de daşary ýurtlara işlemäge ýa hemişelik ýaşamaga gidýän türkmen raýatlarynyň sany we olaryň näme sebäpden bu netije gelýändigi hakda mesele gozamaýarlar. Maglumat üçin aýtsak, şu ýyl Green Card lotereýasy üçin anketa doldurmak mövsümi 15-nji oktýabrda tamamlanýar.